Selam. Men 20 yaşımda. Durmuşa çıkmadık kıyız. Özümem ikinci kurs talip. Birinci kursa yanayı başlan vaxtımda bir oğlan bilen tanıştım. Ol okuğumdan değil, hemen menden 11 yaş ulay. Bir ilke gurlaşıp başladık. Son ol maňa, menem oňa öwrenişip başladım. Şeýdibem halaşyp başladık. Men oňa şeýle bir öwrenişdim. Men onu gaty gowurdym. Yüreğimin töründen yer verdim. Arasa duyguy, mehr, ýylylyk, söýgüy, gazgyn gujak berdim. Olam maňa mehr berdi. Günne irden okuwa, ýa bolmasa da avtostansiýada şürýärdi. Nire gitsem bile giderdik. Bile çörek yerdik, döner yerdik. Bile tögür galdırardık. Ziyaretlere aylanyp dilek dualar ederdik. Köplenç diýen ýaly ol öýlen 7-den ertir irden 8-e çenni işleýärdi. Meni köplençemdiňe işe gaýdanna diňe agşam iýdap jaňlaşýardy, ýazyşýardy. Köplençem günüýlerine ondan sesin çykmaýardy. Näme ýetim gelse, içetim gelse ýok alyp berýärdi. Men ondan kakamdan almadyk mehrim aldım. Bir günem men emodan başka akagundan ne tanış bir gyýyz bolup oňa ýazdym. Maňa bu palymy ýa dälmidigini barlamak isledim. Ol men bilen ýazyşdy. Menligim bilmän. Şol wagt ol men söýgülim ýok diýip telefon nomerini ugrutdy. Men gatyrbat boldum. Şondan soň oňa harym gelip onu blokladym. Ol özüni aklady. Seniňi bilýärdim, sen bolmasaň ýazmana dedi. Menne senden başga biri ýok, diňe sen bar. Senden başga geregim ýok diýen ýaly sözler aýtdy. Men oňanannym blokdan açdym. Şeýdibem biz ýene gurlaşyp başladyk. Ýazyşyp başladyk. Ardan köp wagt geçmänkä gönüme bir guman gidendirdi. Men oň emosyny öz emoma çatdym. Ol aňjak boldy. Ýöne men gepi başga ýaňa sowdum. Şeýdibem emosiýanyň içine girmäge mümkinçilik tapdym. Girip göremde üstümden gaýnaw suw goýlanýaly boldy. Bir giden gelin gyýlar bilen ýazyşylan sözler, gurlaşan videolary, ses urudylanlar, surat urudylan zatlar. Bular görüp üstümden gaýnaw suw goýlanýaly boldy. İçime sığmady. Ağym tutup ağladym. En esasanam oň emo kontaktyny iki tane adam men ünsüm özüne çekdi. Birine canım deyip ýazylanny, başgasyna gaýnım deyip bellenilenni. Canım deyilip bellenilge profiline girip gördüm. Elwan güller deyip duran ekeni. Gaýnım deyip duranyň profilini gördüm. İnglisçe güller dünýäsi deyip duran ekeni. Bular ejeli gyz gül satýan ekenler. Netijede maňa iň agyr gelen zat oň öýlenendigini öwrendim. Ýaşamaga bolan höwüsüm gaçdy. Tas janymdan geçipdim. Ähli zadymdan geçip söýen oglanym maňa 9 aýlap ýalan sözläp gelipdir. Iň gammatly wagtymy, duygumy 9 aýlap ağlap gelipdir. Egerde bu video öňünden çyksa ol meni hökman tanar. Dünýä çark pelek. Aýlanyp dur. Maňa näme ýaşadan bolsaň özüňem ýaşarsyň diýip umyt edýän. Seni Allah tawsyrýan. Allah bagşlasyn seni. Men enne nädip inanmaly adamlara.
Menini nädip durmuşgurym bolay. Bilem ok. Men onu yüregim bilen söýdüm. Şu wagtam beynim, aňym bolan zatlar şeýle bir inkar etsedi. Yüregime hiç söz geçirip bilem ok. Çünkü ol can ten bilen söýüpdi. Şunluk bilen siziň ykbalar sahypaňyzda men deňduş gyllarmy aýdasym gelýär. Allanmaň. Adam saýlaňyzda dogry saýlamaklaryňyzy arzu edýän. Ýoksam men günüm siziň başyňyza düşer. Sağ olun.